korrupsiyany bu vizatkan ayırsın diýip günäkärler otursa ol haýsy birimize yetsin. Halkynyň 50% günäsi bar, alýanlarda da 50, berýänler de bar, günä alýanlar da bar. Onun üçin haýsymyzy ol durdurmaly. Biz bir özümizde erkedip bermezlige çalışala. Serdaram o kadar bir prezidentim bir haramzada däldir, o derece däldir. Günlüğün aşağı tuvaleme käbä gidip gelip ýör, Hudaýa anancı vardır, diýin anancı vardır. O derecede de bir halka var, iýin, edeýin diýenlerdir. Onun ýaly ýüregi ara däldir oňam. Yok gelmeze. Yine eğer de şol gowy adam bolsa, açsın interneti. Ayıp vatandaşlarına. Eğer de senden yekece bir pul alsa değil. Yekece bir pul alsa değil. Kamera düşürde koy YouTube'a değil. YouTube'a aç, Facebook'a aç, WhatsApp'a aç, İmo'na aç, sosyal medya aç. Açıp ver halka. Mümkünçülük durat şol. Korrupsiýany ýatyrmak üçin mümkünçülük durat. Neme eğer de biri geliyor da menden neme sorasa vizatka sorasa. Men reaska şonu video çekgende YouTube'a koyan ol ne dersin? Öne kelletmek koyuyor ya. Ýöne YouTube'a açmaya bizim prezident. TikTok'a açmaya, Instagram'a açmaya, interneti katıp saklaya. Diýmek o haramzadanyň özü şonu isleýär. O haramzadanyň özü şonu isleýär. Ýogam açardy. Eger gaýrat bar bolsa, açardy interneti. O korrupsiýany aýyrsaň, hökümet işgärlerini nädip